Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Size bugün kıyıska çıkış bilen Türkiye'deki ýagdaýy gurrun vermekçi. Näme bolup bitýäni, peýdasy teger illeşler hemmäňize. Şunu öňünden aýdaýyn, Türkiýe gazanç olmaktan çykdy. Bizimki ýaly ösmedik ýurtlar üçin. Türkiýe indi gazanç çeşmesi däl. Ondan belek ona birinciden birincilik bilen aýdaýyn, buna köpden bäri aýdyp gelýäs, ýöne ýuwaş-ýuwaş hemmämiz bilelikde. Şonuň Türkiýanyň gazanç däldigine, indi bundan soň gazanç bolup bilmejekdigine şaýatlyk edýäs. Birnäçe ýyl dowam eder Türkiýe resessiýa girýär. Resessiýa girme meselesine üstünde bir azrak duraýyn. Resessiýa diýmek köplenç inflasiýanyň öňüne geçmek üçin ykdysady kiçelmäge gidýärler. Olam näde edilýär? Kredit nemeleri galdyrýarlar. Faiz diýerler Türkiýede. Kredit göterimi diýeli biz düşnükli bolar ýaly. Şu wagt Türkiýe 25'e çıkardı. 8,5'dan 25'e geldi. Soňky 2,5 aýyň içinde. Bu uly bir neme mukdarsan, ýöne bu entek başlangıcı, bundan hem has köp galar 40'ları göreriz, 50'leri, 60'ları hem görüp bileriz ýakyn aýlarda. Indi bu kreditin galmasy bilen, kreditin göteriminin galmasy bilen bilelikde köp iş yerler işlemegine dowam edip biljek. Dälse iş yerler kynçylyk ýagdaýlarynda kredit çekip soňça kreditin hasabyna ýöreýändir. Bulam köp iş yerleri yapjak, iş yerleriniň durmagy bilen resessiýa başlaýar adamlarda. Alar ýalak pulam bolmaýar. Diňe iyi içmäne ýetjek mukdar bolma ýagdaýy bar we Türkiýe şoňa dogry taýinlik görýär, habar var, bolýan zatlardan habardar. Şoňa görä de ädim-ädiýe ýöne bizimkileriň habary ýok. Biz hem şoňa düşündüğümizden gurrun berjek bolýar sebäbi. Ýyldaşlarymyza başga bir ýerden bilmedim bunuň ýaly öňünden şeýle bir hop bar, ýalňyş baň diýip gurrun berýän ýer ýok. Bizim döwrümizde ýokdy. Biz hem düşündüğümizden gurrun berýäs. Belki o has hoplu taraplar hem bardyr. Bizim görmäne mümkinçiligimiz bolmaýar. Ine şeýlerek bir ýagdaý soň indi şuň bilen baglanyşykda deportly meselede şuň bilen ýüze çykdy. Indi deport näçe diýerler, öň etmediler. Öň Türkiýe arzan, kredit hem arzan, köp önüme öndürüp iş ýüjýär, şoň üçin arzan bolmaly diýilen bir neme boýunça hereket edip gelýär. Hatda 10 ýyldan bäri şeýlerek indi o metot ýöremedi. Şonuň üçin hem gelen işçilere izine uğratmakçı o kararı aldı. Onu görýänsiňiz hemdir. Deport edip durman. Esasen Türkmenistanyň halkyny deport edýärler. Ine şu taýygaty möhüm. Özbegistandan kän adam ýok. Özbegistandan gelenler meýletin ýuwaş-ýuwaş gittiler. Pandemiýa döwründen başlap günümüze çelli. Çıkıp gittiler, gaty az aýallar var. Bärde bakıcılık bunu edýän, öýde işleýän ýani. Erkeklerden ýok, diýen ýaly az. Siriýalar bilýäňiz, olar barbyr gitmeýe iýerben bilmeýärler. Şoň ýaly bir ýagdaý. Pakistan, Awganistan var, olar hem türkmenler ýaly arkaýyn iýerip nemet bilen oklar sebäbi olaryň janyna hop awanýa diýip galyp bilýärler. Ýeneden täzeden boşadyp bilýärler. Diýmek, diňe türkmenler galýa bu taýda hiç bir göräýmäge problemasy ýok. Ýurduna gidäýmeli diýilen kategoriýada yer alýar türkmenler. Şonuň üçin hem ilki türkmenleri tutup iýerip durlar. Indi bu iş has
gızgalanlaşan bolmaly. Deportlary Erzurumdan edip başlapdyrlar. Şuňky bir habar çykdy, okansynızdyr menem şo taýdan aýdýan. Garaz deport edýärler. Menim umumy alýan maglumatum boýunça 3000 üstünde o taýda hepde 1,5 ming diýip nämedipdir o bolup biler 1,5 ming ile 3000 arasında deport bolýanlar bolmaly. Meýletin deport bolýanlar bar, soňra tutulup deport bolýanlar bar. Yani tutulup deport bolýanlar Erzurumdan gidýär, Türkiýanyň Erzuruma. O bir ýütgeşik bir ýagdaý o taýdan. Näçin İstanbul'da da bu tutulýan adamlaryň köpüsi İstanbul'da tutulan ýerinde saklanyp İstanbul'dan uçuray malýaly ýöne tutup bir giden iş Erzurum'a çelli alıp barýarlar. Ondan soň Erzurum'da Türkmenistana gidýärmişler. Onun daşynda Eýranyň üstünden awtobusda da geçirjek o diýilen ýalyk bir nemeler eşitdik anyk däl ýöne bolmagy gaty mümkin. Sebäbi näme diýseniz Türkiýe çaltlyk bilen gysyp çykarjak bolýar. Ýurdun içinden çykaryp bilenlerine çykarjak. Sebäbi resessiýa gelýän bolmaly. Bulam mart aýyndan soň boljak bir ýagdaý. O wagtda çellikän bilmedim, o wagtdan öňe bolup biler ýöne etmejek bolarlar. Men şoňa daýanyp aýdýan martdan soň diýip, martda saýlawlar bar Türkiýede, ýani yerli saýlawlar. Yerli saýlawdan soň Türkiýany resessiýa sokurlar. Türkiýany resessiýa sokmasaň ykdysadyýete gaýnaýar şu an partlajak. Ýani Türkiýedekiler bilýändir, düdükli tencere diýerler de şonuň gapagyny indi açmaly. Açmaň wagty geldi de. Geregenden köp kızdy gaýnady. Şonuň ýaly bir ýagdaý indi ýene bir neme bar. Indi Türkiýe deport etmäni ýüregine döwen bolsa şeýle bir neme bardy. Türkmenleriň köpüsi turistik viza bilen gezip gör, gaty az muktary çalışma izni diýär, ýani iş vizasy bilen dowam edip berler. Indi şu turistik vizalary uzatyp berler de şu wagt. Uzatmanyň hem sebäbi Türkmenistan gaýşdy etdi de. Birazrak demedin. Birazrak ýene-däm tutup beriňne türkmenlere ýurda birden gelmesin diýen ýalyk bir deme bolmaly. Ýoksa ýa-ni deport etmek Türkiýe üçin kyn zat däl, tutmasam kyn däl. Deport etmesem kyn däl. Ýöne şonuň nemesi bilen şu güne çelli geldi. Indi bundan soň şertler galat gelenek Türkmenistana da nädip alýan bolsaň al diýerler. Şonuň üçin şu wagt hem Erzurum'a uçup dur hem İstanbul'a da uçup dur. Nemeden hem uçýa ýalňyşmasam käbir halatlarda çärjewden hem uçýan bolmaly. Onu seyretmek gerekli ýöne. Men ýene bir zat eşitdim, nä derejede o dogry bilemok, ýani täzelikde eşitdim de bir günlükde. Kargo nemeler bilen, uçaklar bilen iyi verip durlarmış diye tutulma muktarına bağlı bolmagy mümkin. Has köp tutulup üýşen wagty al diýilse, ýani al diýilen wagty yssaly ýagdaýda kargo ýani yük bolýar da, yük uçaklar bilen hem alıp gidip durmuşlar diýip aýtdylar. Dogry bolmagy gaty mümkin. Şu wagt Türkiýe näçe çalt içini boşalyp bilse şonçok o. Soň resessiýanyň ýanynda ýene-däm şeýle bir ýagdaý bar. Yer titreme bilen baglanşykly. Yer titreme taýinlik görmek üçin hem İstanbul'da gatykän öýleriň boşadylmagy gerekli. Soň şol boşadylan öýlerden berk bolanlary adamlar ýaşamana galjak içinde yıkılmalılar var yer titremede. Yıkılya deyip o neme berilenler neme netice yazanlar da Gülçeyniye diyeler. Şonuň ýaly bir neme çyksa binany yıkmaly bolýarlar. Soň bina pikredin yıkılsa azalsa adamlar
köçede mi kalsın? O köçede kalmaya şey edip daşary yurtdan gelenleri deport etse öýler boşalýar da. Gepin gysgasy şonuň ýaly bir ýagdaýlar. Näme bu zatlary näme edip görüň, o pikirleniň. Siz hem daş döwrüňizde bolýan zatlardan üns berseňiz görünüp durandyr. Ve daş döwrüňizdäkilere de gurrun beriň. Soňa kimlik meselesinde köp onanyp bağlanyp görmäň. Soňky wagtlar köp o senin kimliğini çıkarıp berjek diýip pullaryny alyp ağlayanlar varmış. Sebäbi iň soňky pursatlar da onu nemeler bilýär. Danışmanlyklaryň köpüsi hemmesi däl. O köpüsi bilýär. Şonuň üçin iň soňky o 1 ýylydyr, belki 8 aýdyr o pul kazanyp bildiğince kazanmaly bular. Nädibem bolsa ağlap bolsa. Soň sebäbi Türkiýe düýünden başga bir o prinsipler boýunça ýa-da başga bir maksatnama boýunça hereket etjek. Soň o taýda çörek ýok. Türkmenler hem öýüne gitmeli. Şeylerek bir ýagdaý. Soň ýene bir neme bar. Şu Erzurumdan deport edilýänler barıp lagere ýerleşdirilýänler. O lagere barıp yerleşenler bar bolsa bize habar berin. O taýda da hakyňyzy ýidirmän, sizi o taýda tutmana hiç hili haky ýokdur. Lager kimi lagerde tutýarlar? Misal üçin Ýewropa, Afrikadan ondan bundan gaçyp baran adamlar bolýar. Şolar ýurduň içine sokmajak bolup lagerde tutýarlar. O biz Ýewropa baramzok, biz Afrikadan däl, biz öz ýurdumyza barýas. O diýmek hiç kim o taýda tutmana haky ýok. Nähil şertde, nähil ýagdaýda göreşip bolsa garşysyna göreş bermeli. O şeýlerek bir ýagdaý, ýylleşler, o başga o şu taýda bir aýtma zatlary not aldym, hemmesini aýtdym. O başga da soraularyňyz ýa habarlaryňyz bolsa, o berip bilersiňiz, aýdyp bilersiňiz. O ýeneden indiki hepde görüşýänçek. Sağ olun.